Bu hekaye Gözel'in hekayasıdır. Bu korku hakkındaki hekaye. Gözel'in katı ervet düşmanı olan, onun karşısına her hili ervet ruhları çağıran ve nalet indirmeye çalışan bir komşusu vardı. Bir gün Gözel yine de öyüne gelende, komşusu onun karşısına nalet dualarını eden yalı göründü. Ol nämäniň bolýandygyny bilip bilmedi. Emma nähilidir bir ervet ruhların bardığını, olaryň oňa we onuň maşgalasyna yamanlyk etjek ýaly duýulýardy. Nähili nälet bilen göreşýändigini we olary nädip ýeňmelidigini bilmeýän Gözel, ervet ruhlara garşy näme etmelidigi barada ýaşlygyndan öğrenenlerini etmege çalışdy. Ol kapısının üstünden asılığı duran burçları täzeledi. Oğlunun egin eşigindäki Gurhandan yazılan ayatların yerinde digini barladı. Öz yanından şeyle pikirlendi. Eger yeterli pulum bolsady, ova mollasını çağırıp bu näletleri ayırdardım. Emma onun pulu azdy. Molla yetmeýärdi. Çünkü ve ervetliklerin üstesine Gözel'in yan yoldaşı hem arakkeş ve neşekeşti. Ol maşgalasının bar pulunu harçlayardı. Onun durmuşu umitsizlikten doluyalı görünýärdi. Gorku ve umitsizlik onu şeyle bir boğyardı velin. Ol gözlerini yaştan doldurup süseni elin aldı. Ol süselemelidir. Ol öyünü, sonra hoğlusunu süselep başladı. Sonra cayının önündeki köçesinin uğrunu süselemeye çıktı. Ol wagt gün ortandy we beýle iş etmäge gaty ıssy wagtdy. Howanyň ıssylygy 50 dereceden hem geçipdi. Emma maşgalasyny goramak üçin Gözele hiç bir zat kyn däldi. Ol bu nälede aýyrmalydy. Emma näme etmeli? Ol nähili nälet? Nähili edip ol rahatlyk tapyp biljekdi. Eger ol ruhy näledi ýok edip bilmese, onda näme bolar? Näletleýän ervet goňşusundan Gözel nädip aralyp biler? Gözel köçäniň uğrunu süpürüp duran wagty beýleki bir goňşusynyň sen bu taýlary süpürüp gowy edýärsiň. Men ol palçynyň elinde öwladan gazyp alyp gelen topragyny seniň öýüňiň öňüne sepip, öýüňden biriniň ölmegi üçin näre daýdyp duranyny öz gözüm bilen gördüm, diýdi. Şol wagtda Gözele ýene de ervet gorka aralaşdy. Mundan soň ol has hem erjellik bilen hemme ýeri süwse bilen gowyja süpürüp boldy. Wagtlaýynça ol köşeşdi. Ol soraglar onu yine de alada saldı. Goňşusyndaky güçden hem, başka güçlerden hem, in güçlü yeňici güýji nereden tapıp bolar? Gözel ıssy gün ortağında dem dynja almak üçin içerik girdi. İçerik girende onun yadyna bir näçe gün mundan ozal kimdir biriniň şäherde oňa beren kiçijik kitapçasy yadyna düşdi. Ol barıp şol kitapçany eline aldy ve özüne käse çay guýdy da onu okumağa başladı. Ol kitap İsa Mesih hakkındadı ve İsa'nın hemmeleri, hatta düşmanlarını hem söýendigi barada görüň berýärdi. Gözel beýle zady asla eşitmendi. Düşmanlarını hem söýüp bilýän İsa Mesih kimke? Ol kitapta İsa'nın hatta zınada tutulan ayalı hem hüküm etmendigi hem yazılgydy. İsa'nın donunun gırasyna elini degirip bütünley sağalan zenan barada, İsa'nın köp adamlardan jynlary kowandygy ve şipa berendigi, ol kitabı okadygyça Gözeli hayran galdyrýardy. İsa Mesih hemişe adamlara hyzmat edýärdi, olary ümitlendirýärdi, şipa berýärdi, bereketleýärdi ve söýýärdi. Ol güýçlüdi. Hem mezada gücü yetýärdi. İsa Mesih onun soraglaryna jogap bolup biljek birimike? Şeýle diýip pikirlense de bu kitap Gözeli alada saldy. Çünkü kitap başka bir nälet hakynda, ýagny günäniň netijelerinde dören nälet hakynda görüň berýärdi. Gözel öňbeýli zady pikir hem etmendi. Ýöne munyň üstünden özüniň durmuşuna nälet getirýändigini görüp uğrady. Özünün günahlarına düşünüp başladı. Ol hem ervet işler edipdi. Başkalar hakkında ervet zatlar pikir edipdi. Yalan sözläpdi ve kiçicik bolsa da oğurluk edipdi. Bu günahlar onun şu wagtky durmuşunu ervetleştirýärdi ve olar üçin Hudaýyň öňünde jogap bermelidigi Gözeli gorkuzdy. Ölümden soňky durmuş. Ol bu barada başkaça pikirlenýärdi. Ýagny özünün edýän gowy işleri, günahlarını yuvar ve dozak cezasından onu halas eder diýip düşünýärdi. Bu wagt bolsa, ol Hudaýyň sözünden gowy işlerin Hudaýyň öňünde hapalanan bir çüýrän egin eşik ýaldygyny okaýardy. Hiç bir dogry adam yok.
diyen sözlere gözü düşende, Hudaýyň öňünde hiç bir zady hödürläp bilmeýändiginde, özünün ekey däldigini bildi. Hakykat şeýledi, ýagny hiç kim Hudaýa dolu boyun bolup, onu razy edip bilmeýärdi. Ve bu sebäpden hemmeler hem baky dozaha höküm edilipdi. Soňra Gözeliň gözleri birdenke ol kitapdaky umyt sözlerine düşdi. Biz entäk güçsüzkek, Mesih belli wagtda Hudaýsyzlar ugrunda öldü. Hudaý bize bolan söýgüsini biz entäk günäkärkek, Mesihiň biziň ugrumuzda ölmegi bilen görkezdi. Şeýle, onun gany bilen şu wagt aklanyşymyz ýaly, ol arkaly gazapdan gutuljagymyz hem has anykdyr. Günäniň jezasy we näledi üçin çıkalganyň bardygy barada hoş habar üçin Gözeliň kalby şatlykdan doldy. Bu näletden gutuluş bolsa İsa Mesih dedi. Onun günäleri üçin İsa Mesihiň ölümi tölek bolupdy. Ýöne muňa ynanyp ynanmazlygy bolsa Hudaý Gözeliň ıhtiýaryna goýupdy. Hawa, Gözel elbetde bu hoş habara ynandy. Çünki sen ağzın bilen İsa'ny Reb hökmünde ikrar etsen, Hudaýyň onu ölümden direldendigine yüregiň bilen ynansan gutularsyň, diyen sözleri okanda, ol Hudaýa kalbyndaky bar zatlary aýtmak isledi. Bu sözler arkaly özünün günälidigini Hudaýyň öňünde boyun almalydygyna, diňe İsa'nyň onun günäleri üçin tölek tölänine ılanmalydygyna ve İsa'nyň özünün Rebbidigine düşündi. Öňünçe Gözel İsa'nyň Rebdigini bilmeýärdi. Şu wagt bolsa İsa'dan günälerini bagyşlamagy sorasa, onda İsa'nyň onun Rebbi we hojaýyny boljakdygyna düşünýärdi. Ol günäniň guly bolmakdan ýadapdy. Ol azat bolmaga, günäleriniň bagyşlanmagyna we Reb İsa Mesihiň onun durmuşynyň täze eýesi bolmagyna begenýärdi. Gözel kitabı okamagy dowam ettirdi ve şeýle sözleri okady. Siz hakykaty bilersiňiz ve hakykat sizi azat eder. Yüreginde täze umyt bilen şeýle diýdi. Hawa, hakykatdan da maňa gerek zat ine şu. Maňa bu gorkulardan azat olmak gerek. İsa'nyň berýän bu azatlygy maňa gerek. Şol pursatdan başlap, Gözel özündäki bar soraklaryň jogabynyň İsa'dadygyna düşündi. Ol oňa dile bilen yüzlenmelidi. Ýöne nähili dile etmelidigini bilmeýärdi. Ol musulmandy ve ýöne ýa tutulan namazlardan başga zady bilmeýärdi. Hatta Allah'ın özünü eşidýändigini hem bilmeýärdi. Dile etmegi bilmese-de Hudaý onu eşidýärmike? Bu sebäpden ol gaty aladalandy. Ýöne şonda da çağı ýaly ýönekey sözler bilen şeýle diýip dile etdi. Gadyrdan İsa, sen maňa gerek. Men özümün günälidigimi we Hudaýa boyun bolmazlyk edendigimi boyun alýaryn. Men sana ynanýaryn ve meniň günem üçin tölek töländiňe iman edýäryn. Meniň günälerim bagyşla ve meni nasyp bolan cezadan halas et. Seniň meniň halasgärim ve durmuşumyň hojaýyny bolmagyny isleýärin. Şeýle sözler bilen Hudaýa yüzlenenden soňra Gözel özünde aýratyn bir ýeňilligi duýdy. Ol diňe bir durmuş aladalarından ýeňilemän, öz janynda hem ýeňillik duýdy. Ol köpden bäri gözleýän parahatlygy, söýgüni we Hudaý tarapyndan kabul edilmegi İsa Mesih'te tapandygyny bildi. Gadyrly dost, sen nähili? Günä seniň hem durmuşuňy zaýalaýarmy? Gözel ýaly, sen hem azat etmegi üçin İsa Mesih'e yüzlenip bilersin. Senin saylajagyň haýsy? Bu hoş habara ynanyp gutuluş almakmy? Ya da baky näletlenmekmi? Sen heniz bu barada çözgede gelmedik bolsaň, onda Hudaýyň sözüni dinlemege dowam et. Bu sözler bolsa, Gözeliň şol kitapdan okan sözleridir.